Salam täleýnama bilen gyzyklanýanlar. Bu ýene-de men. Bu wata media topary bolup, size hepdelik täleýnamasyny hödürlemegi makul bildik. Gelin, 16 ve 22 Mart aralygynda ýyldızlara nämeleriň garaşýanyny bilen tanyş bolalım. Hamal ýyldyzy. Siz üçin bu hepde öğreniş şowly bolar. Bu wagt hamallar üçin okuwy başlamak, döredüjilik taslamalarına girişmek ýa-da köpden beri iýbe füşürlüp gelýän şahsy başlangyçlary amala aşyrmak üçin amatly wagt. İşte dogruçul bolun. Gepleşiklerde hiç hilelere ve mekirlige ýüzürmäň. Häzirki wagtda diňe açyklyk we gönüsözlük, hormat hemde real netije getirer. Eger öňüňizde barlyklar ýa-da resmi işler bar bolsa, öňünden taýýarlyk görüň. Resmi namalardaky tertip düzgün sizin peýdaňyza bolar. Şeýle hem özüňiz hemme zady bilýän hem bolsaňyz, uly we tejribeli adamlaryň maslahatyna gulak asyň. Häzirki wagtda öňkü hyzmatdaşlar täze tanşlardan has gymmatlydyr. Olar bilen gatnaşygy saklaň. Pul meselelerine bolsa aýdynlyk we taýyklyk bolan ýerine bu hepde gowy netijeleri bada berýär. Emma duýdansyz çykdaýjylardan hem gaça durmak maslahat berilýär. Hepdeniň ahyrynda şahsy durmuşyňyzdy, duýgularyňyzy beýan etmek islersiňiz we bu ören dogry adymdyr. Siziň mehirli sözleriňiz garşydaşlaryňyzdan hem ýyly jogap alar. Ýakynlaşmak aňsat we tebii bolar. Ähli zatda açyk hereket ediň. Dogruçylyk häzirki wagtda üflenlik strategiýada has gowy işler. Sowurlar. Sizin güýç kuwwatyňyz ýeterlik wezipeleri çözýär we hepdeniň birinji ýarymy sizin netijeleri bilen begenlerer. Bu mümkinçilikden peýdalanyň. Ünsiňizi jemleň we tagalla etmeňizi talap edýän işlere aýratyn üns beriň. Hepdeniň ortalaryna bolsa din jalmagy we afudalyga bolan zerurluk dörer. Bu adaty ýagdaýdyr, özüňizi zor salmaň. Ýöne täze tanşlaryňyza maglumat bereňizi ferefat bolun. Wepaly dostlar we köne kardeşler bu hepde sizin ygtybarly dayanjyňyz bolar. Şeýle hem toparlaýan işler ýekelikdäki işlerden has şowly bolar we bililikdäki işlerden ýüze urmaň. Maliýe kararlaryny aýratyn uly gowrumly çykdaýjylary ýakynlaryňyz bilen maslahatlaşandan soň kabul etseňiz, ýalňyşlyklaryň öňüne alarsyňyz. Budjetiňiz durnukly bolar, emma çykdaýjylaryňyzy gözegçilikde saklaň. Hepdeniň ahyryna täze feýu gatnaşyklarynyň döremegi ihtimal. İş gurşaw bolsa birden garaşylmadyk duýgularyň çeşmesine öwrülip biler. Jogzalar. Bu hepde jogzalar üçin täze mümkinçilikleriň we gyzykly duşuklaryň wagty bolup biler. Hepdeniň ilkinji günlerine iş we şahsy durmuş bilen bagly meselelerde üstünlük gazanmak mümkinçiligi has ýokary. Siz öňden beri pikirlenip ýörenmeýän namalaryňyzy durmuşa geçirmekde. Amatly şertleriň döremegine şaýat bolarsyňyz. İş ýeriňizde döredüjilikli çemeleşme we täze pikirler ýol başçylaryň ünsüni çekip biler. Hepdeniň ortalaryna maliýe meselelerine aýratyn üns bermek maslahat berilýär. Gereksiz çykdaýjylardan gaça durmak we öňünden meýilleşdirilen işleri ýerine ýetirmek size peýda getirer. Şeýle hem täze hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri peýda bolup biler. Şonuň üçin gepleşiklerde paýhasly we sabyrly bolmak möhümdir. Hepdeniň soňky günleri bolsa maşgala we ýakynlaryňyz bilen ara gatnaşyklary berkitmek üçin amatly bolar. Dostlar bilen duşuklar ýa-da kijijik syýahat ruhy taýdan din jalmaga kömek edip biler. Şeýle hem bu döwürde öz saglygyňyzy we din jalşyňyzy üns bermek maslahat berilýär. Umuman alanyňda bu hepde jogzalar üçin mümkinçilikleriň we täze başlangyçlaryň döwrü bolup biler. Sabyrlyk, paýhas we oňyn garaýyş üstünlük gazanmaga kömek eder. Feretanlar üçin bu hepde gapma garşylykly ýöne gyzykly bolar. Täze wezipeler we jogapkärçilikler birden üstüňize düşüp biler. İlkinji reaksiýaňyz bolsa, aljyraňlyk we ýagdaýa bolan gözegçiligi ýitirmek ýaly bolup biler. Bu duýgulara ýol bermeň. Her bir täze wezipeniň arkasynda täze bir mümkinçilik ýatanlar. Siz muny başgalardan has gowy bilýärsiňiz. Töwereňiz äkileriň gollawyna däl, ilki bilen özüňize bil baglaň. Hepdeniň ortalaryna puluňyzy tygyşytlaň. Ýerdejiler siziň paýhasyňyza bagly bolar. Duýgu esasyna çykdaýjy etmeseňiz, maliýe ýagdaýyňyz durnukly galar. Şahsy durmuşyňyzda duýgularyň döremegi we feýu gatnaşyklaryňyzyň hasy berkemegi ihtimal. Efetler üçin bu hepde sabyrlygy saklamak has uly mümkinçilikler açar. Belki bu bir näme ýürek gyfyn çörnýänler. Ýöne bu hiç hili beýle däl. İş ýeriňizde täze okuw taslamalary, täze hyzmatdaşlar we karyera mümkinçilikleri dörer. Hepdeniň ikinji ýarymy tekliplerden ören baý bolar. Ýöne siz çalt we oýlanşykly jogap bermäge taýyn bolun.
Şeýlehem maşgalaňyza uly ünüf beriň. Açyk söhbetdeşlik üflenlik meýilnamadan haf köp ýakynlaşdyrýar. Wajyp gepleşikler üçin amatly pursat saýlan. Howlukmaň, her bir sözi ölçäp aýdyň. Günnelik durmuşyňyzda ferefaply boluň. Bu uly maslahat ýaly görünmese-de, häzirki wagtda ünfüňiz sowulmagy sebäpli goşmaça kynçylyklar döretmezlik wajypdyr. Hepdeniň ahyry maliýet aýdan durnukly bolar we dinç günler bolsa garaşylmadyk ýakymly sowgatlar ýa-da garaşylmadyk ýerden pul gelip biler. Sümbileler üçin hepdeniň başy işlerini tamamlamak üçin amatly wagtdyr. Köpden beri bitirip bilmeýän ýören işleriňizi bugün bitirip amala aşyryp bilersiňiz. Häzirki wagtda siz bu işleriňizi ören çalt we amatly wagtda ýerine ýetirersiňiz. Hepdeniň başynda wajyp kararlary kabul etmeň. Ýagdaý biraz dolu aýdyňlaşýança garaşyň. Çykdaýjylaryňyzy diňe berur wagtlar bilen çäklendiriň. İşdäki we şahsy durmuşyňyz waky üflenik üýtgeşmeleri ynanýan adamlaryňyz bilen maslahatlaşyň. Olar bilen edilen maslahatlar ýeke başyňyza görüp bilmejek ýalňyşlyklaryňyzyň öňüni almaga kömek eder. Hepdeniň ahyrynda gowy habarlary alarsyňyz. Budjetiňiz durnukly bolar. Amatly feodalar üçin mümkinçilik dörer. Şahsy durmuşyňyzda gyzykly tanışlyklary we hakyky duýgulary garaşylýar. Hepdeniň başynda meýilnamaňyza artykmaş zatlary aýyryň we dinç günlerine geljek gowy zatlar üçin ýer aýyryň. Mizanlar üçin bu hepde tertip düzgüne we özüne erketmek ören wajypdyr. İşleriňiz köp bolar. Ýagdaýlar size çalt hereket etmäge mejbur eder. Emma bu ýerde gorka ýa-da howsala düşmezlik haf wajypdyr. Biraz diňe ileri tutulýan işleri kesgitleň we diňe bir iş bilen meşgullanyň. Hut şu usul size garaşan netijeňizi getirer. Şeýlehem özüňize garşy dogruçul boluň. Bu başgalaryň gözünde gowy görünmekden haf wajypdyr. Artykmaş satyn almalardan saklanyň. Garyz berme we kredit almaň. Maliýe durnuklugy häzirki wagtda howlukman, akylly hereket etmeňize baglydyr. Adamlar bilen umumy maksat bar ýerine birleşiň we ownugşak dawalar üçin nerwiňizi sarp etmeň. Köp ownuk düşünşmezlikler diňe açyk gepleşikler arkaly çözülüp bilinir. Ilkinji ädim etmäge gorkmaň. Hepdeniň ahyrynda şahsy durmuşyňyzy täzelige we sawlaşyga garaşylýar. Ýanyňyzdaky adamlar garaşylmadyk tarapdan özlerini görkezip bilerler we bu ýakymly täzelik bolar. Saglyňyzy ünüf beriň. Ýadawlyk alamatlaryna göz yummaň. Özüňize yeterlik dinç beriň. Akraplaryň bu hepde energiýasy haf ýokary bolar. Bu döwür toparlaýyn işlemek, mali üstünlikleri ve adamlar bilen işçen gatnaşyk görmek üçin amatlydyr. Bu wagt güýç kuwadyňyzy diňe işe gönükdiriň. Onuň netijesi sizi ören begendirer. Alalaşyklarda we pul bilen bagly meselelerde diňe anyk şertleri goýuň. Şeýlehem ählizady ýazyp üstü bilen belläň we öňünden maslahatlaşyň. Toparyň içinde başgalaryň duýgularyna allanmaň. Kararlary kimdir biriniň erbet keypine görä däl, diňe faktorlary we umumy maslahatlary esaslanyp kabul ediň. Täze işe birlik gatnaşyklary bu hepde ören gelejegi uly bolup biler. Bilelikdäki taslamalar ýekelikde edilýän agyr işden haf gowy netijeleri berer. Uly möçberde pul goýmazdan ýa-da fewda etmezden şertnamalaryň howpsuzlygyna göz ýetiriň. Hepdeniň ahyrynda şahsy durmuşyňyzda gyzykly wakalar bolar. Dostluk gatnaşyk haf uly duýga öwürilip biler. İş gurşaw bolsa, hakyky gyzgyn feý gatnaşyklarynyň başlangyjy bolup biler. Töwereňizdäki adamlara maýy goýuň, olara ünüf beriň, toparyňyzy gollaň, ýanyňyzdaky adamlaryň gadyryny bilen. Hut şu zatlar häzirki wagtda iň uly netijeni berer. Gowslar Kıyın pursatlar ve şatlykly wakalar bir-biriniň ýerini çalyşar ve bu hepde şeýle bolar. Bu ritmi zor bilen üýtgetmäge çalyşmaň. Her güni boluş ýaly kabul ediň we wakalary gyýsaltmaň. Bu wagt maliýe ýagdaýyňyz ferefaplygy talap edýär. Emma dinç günlerine golay pul ýagdaýyňyz gowlaşar we şonu özüňiz üçin ýakymly bir zat satyn alyp bilersiňiz. Dostlaryňyzdan maslahat soraň. Maşgalaňyzyň gollawyny kabul ediň. Häzir bu size gerek bolar. Maşgalaňyz we ýakynlaryňyz bilen geçirilen bagyt bu hepde aýratyn gymmatlydyr. Bilelikde dinç almak, maşgala akşamy ýa-da bilelikde gewelen jetmek. Bularyň hemmesi size güýç berer. Şeýlehem feý gatnaşyklaryňyzda hem oňyn üýtgeşmeler bolar. Täze bir gyzyklanma dörer ýa-da bar bolan gatnaşyklaryňyz has we sawlaşar. Sawırlyga bil bagla. Bu hepde sawr etmegi başarýan we öz portföyüne garaşan adamlary syýlaglar. Jediler üçin bu hepde wakalara baý bolar. Tanışlaryňyz we ýakynlaryňyzyň arasynda awraýyňyz epefli artar. Bu bolsa size ýakymly täsir eder.
Ünsüňizi jemgyýetçilik gatnaşyklaryny we toparlaýyn işe gönüp durun. Şeýle hem işte duýgularyňyzy göbekçilikde saklaň. Emma wajyp duýgularyňyzy hem gizlemeň. Diňe olary amatly wagtda we degişli adam bilen maslahatlaşyň. Hepdäniň ahyrynda maliýet aýdan sizi begendirer. Şahsy durmuşyňyzda açyk bolmakdan gorkmaň. Kardeşleriňiziň arasyna size romantik taýdan gyzyklanma bildirýän adamlar peýda bolup biler. Bitiren işleriňiz barada olary aýtmakdan çekinmeň. Häzirki wagtda özüňize münasip bahany bermeň wagty geldi. Dalular bu hepde durmuşynda täze peýda bolan adamlara ünsli bolmalydyr. Olaryň arasynda durmuşyň dürli ugurlaryna uly öňüdürşikler gazanmagy kömek etjek hyzmatdaşlar bolup biler. Häzirki wagtda ilham diňe logikadan pes işleýän näler, oňa ynanyň. Ýöne şol bir wagtyň özünde başgalaryň basaşyna ýol bermeň. Ähli wajyp kararlary ýagdaýy öz düşünşiňize esaslanyp öz başda kabul edin. Dostlar we pikirdeşler bilen hyzmatdaşlyk sizi täze hünär derejesine çykarar. Şeýle hem bu hepde wakalardan baý bolar. Duşşyklar, gelejegi uly taslamalar öz borçly ideýalar, bularyň hemmesi ören gyzykly işewirligi emele getirer. Standart dälýäli görnýän tekliplerden ýüze görmäň. Köplenç hutşularyň içinde iň gyzykly mümkinçilikler gizlenenler. Maliýet aýdan hepde gowy tamamlanar. Hyzmatdaşlyk taslamalary we feodallar dinç günlerine golay netije berer. Şahsy durmuşyňyzda gyzykly filtr garaşylmadyk gyzyklanmalar we dostlugyň söýge öwrilmegine garaşylýar. Hepdäni siziň üçin wajyp bolan bir anyk ädimden başlaň. Hut ilkinji ädim ähli işleriň gidişini kesitleýänler. Hutlar bu hepde gyzykly iş duşşyklar we täze meýnamalar bilen dolugun bolar. Öz pozisiýaňyzy goramaly bolarsyňyz. Bu bolsa adaty ýagdaýdyr. Esasyda muny berk ýöne artykmaç gaharsyz ýerine ýetirin. Egerde bir we siz üçin aşa has gow görnýän bolsa, onol hakykatdan hem şeýledir. Hyzmatdaşlary diňe ynanýan adamlaryňyzyň arasyndan saýlaň. Özüňiz işleriňizi tamamlamakdan gorkmaň. Siz hökman has gow zatlar üçin ýol açarsyňyz. Bu hepde aýdyň täsirleri, başlangyçlar arkaly geler. Siziň ýa-da töwereňizdäki adamlaryň başlangyjy arkaly däl. Hemme zadyň öz-özünden bolmagyna garaşyp oturmaň. Çekinmän ilkinji ädim ädiň. Girdejiler siziň tutan ýerliňize gönüden-göni bagly bolar. Hereket edýänler netije alarlar. Uly feodalary hepdäniň ortasyndan ýagdaý has aýdyňlaşandan soň amala aşyrmak gowudyr. Şahsy durmuşyňyzda iş ýerindäki söýgü gatnaşygy ýa-da tanışlaryňyzyň arasyna dören hakyky wakalaryň joşguny bolmagy mümkin.